العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سلمان منا أهل البيت وصدق رسوله النبي الكريم الأمين از فرش تا عرشی خدا برسیدان خیر الورا قرب شاتا گشت لقا بلغ العلا بكماله حسنش زيوسف خوب تر پیشش خجل شمس و قمر بروي فدا نور بشر كشف الدجى بجماله جامع صفات أنبياء أزب البشر تا منتهى نآمت بمثل مصطفى حسنت جميع خصاله تسلیم صلوات خدا از ملائکی با صفا نازل بأحمد مجتبى صلوا عليه وآله Hemmelerimiz yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okyň, Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeýýen musulman byradarlar! Mahy mübarek Ramazan aýyň ahyrky hepdesiniň jumasyny ada etmeklik üçin we taryhy yslam syraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi eşitmeklik üçin Dury-daraz masafalardan teşrif getiren muhlis mutedeýýin musulman byraderler we Belentgunyň tawassuty bilen Waresanylaryň wasytasy bilen her ýerde meniň awazymy eşitýän muhlis mutedeýýin musulman byraderler Perwerdigarymyz hemmeleriňiziň yhlaslaryňyzy Muhabbet-u alaka-u ragbat-u şowklaryňyzy we ybadat-u bendegi Allah subhanahu we taalaga we itaat-y Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge we hamçynan sirat-y taýýyba we taryhy yslam ki bularyň pakiza sawanih we zindeginamalaryna Ol yhlaslaryňyzy. Perwerdigarymyz öz dergahynda kabul-u manzur eýlendirip, kadam-ba-kadam öz abady zindegimizde Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sireti taýýyba we uswe-i hasenelerini tatbyk berip we taryhy islamny öz şobeýi zindegimizde meş'al we mihweri taryk aýlandyrmaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Aziz eşitgüçi musulman byraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda taryhy islam we sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 93 lenji bahşy, 93 lenji kysty, 93 lenji silsilesi beýan bolmaly. We mowzugy suhanymyz Hazreti Ibnul Islam Salmany Farsi bawazy belent aýdyň radiyallahu taala anhu. Radiyallahu taala anhu. Pygamberimiziň Jelilul Kadr namwar meşhur sahabasy Azim danyşment we mufekkir we köp bela teklif we zahmetleri islam üçin berdaşt eden bir kuhansal we ba tejribe şahsyýet. Bularyň musulman bolmazdan awwal Islamy we Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň yşkynda gören teklif we zahmetleri Bil ahyra maksud murada ýetişip, iman getirip, musulman bolup, kamyýap bolan wakyasy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Salman-y Farsi radıyallahu taala anhu bularyň özi Farsyň Isfahan welaýatynda we Kabile-i Jeý diýen mantykada bular zindelik etýärdi, atasy köp ketdeken sermaýadar we kowumyň reisi moýsefilidi. We bularyň dinu aýyny Mejusyýet ateşperestlikdi. Hazreti Salman-y Farsi radıyallahu ta'ala'nın atasy muny köp ýagşy görýärdi, öýünden çykarmany hemişe munuň hifazatynda e'zaz-u in'am bilen muny köp ýagşy perweriş berip bakyp ýördi. Hatda bularyň bir uzakda bagy we ýeri zemindarlygy bardy. Şoňa hem işletmäne we habargirlige bul ogluny iberen ýokdy, belki özi gitýärdi. Hazreti Abdullah ibn Abbas radıyallahu ta'ala anhu beýan edýärler. Salmany Farsi radıyallahu ta'ala anhu maňa öz wakyasyny, sawanih we zindeginamasyny beýan etdi diýär. Bir gün munuň atasy öýde haýsy bir tamiri zarurat üçin öýde galmaly boldy. We şu gün şol uzakdaky bagyndan, ýerinden, dehkanlaryň üstünden Hadymlaryň, wezipedarlaryň üstünden habar almaklyk, aýlanmaklyk zerurdy. Ogluna aýtdy ki, şu gün sen şol wezipäniň üstüne baryp gelginiň, dehkanlar bar o ýerde, hyzmatkarlar bar, wezipedarlar bar, ejirler bar. Bulardan sen barda habar alyp gel, amma akşam gijä galmagynyň, gün batmazdan owal wagtyrak gelginiň diýdi. Bu ýylda Pellazynda etýän wezipesini kabul eşitdiňiz ki, bularyň bir mabat ibadatgahy öýünde bardy. Şonda ýyl 12 aý 24 saat ot ýakylan durmalydy. Şonuň oduny öçürmän şol mabat. Ybadathanany syryp, sypyryp, şonuň oduny öçürmän, ýakyp, garaşyp, gözleşip ýörmeklik, bu Salmany Farsynyň wezipesidi, atasynyňkyda pillesinde. Amma özleri aýtýarlar ki, men bul dinu aýinu mezhebime razy dälsim diýýär. Hiç göwnüme munuň özi tesellamak däldi ki, oduň öňünde sejde etseň, maňlaý ursaň, otdan bir zat dileseň, muny Huda bilseň özüňe. Bil ahyra men bir hak dini we mezhebi agtaryp ýördüm diýýär. Kiçi pellenler. Soň şol atamyň aýdan mantykasyna barýardym şol gyşlaga diýýär. Gaýdaşda bir howlynyň duşundan bir ibadathananyň duşundan ötdüm ki munda Merdimleriň sesi geldi diýýär. Soň ýakynrak baryp diňläp gördüm ki bular bir zat okuýar ekenler diýýär. Soň munuň derwezebanyndan ijazat talap edip içeri girdim, görsem bular kitap okyp otyr diýýär. Bir azraklar namaz okyp otyr diýýär. Bularyň şu edip oturan ibadatlary meniň ýüregime oturdy diýýär. Meniň ýüregime geldi ki, kaş ki men hem şu şekilde ibadet etsemdi. Kaş ki men hem şu dine dahil bolsamdy. Soň bularyň ustady, emiri, reisi bar eken, şonuň ýanyna bardym diýýär. We baryp aýtdym diýýär ki, men pelany mantykada pelanynyň perzendi bolýaryn. We atamyz bizleriň din we aýynymyz ateşperestlik. Amma men ondan razy däl. Aýa sizleriň şul mezhebiňiz, şul ýoluňyz, şul diniňiz hakmy? Bul haýsy mezhep diýip soradym diýýär. Soň aýtdy diýýär ki, bul mezhebi Isawi. Bizler Hazreti Isa aleyhissalatu vesselamyň ummaty bolýarys. Şoňa iman getiren we bu okyp oturan kitabymyz Kitaby Injil Hazreti Isa aleyhissalama nazyl bolan we bu görýäris ki namaz bizleriň ibadatymyz bizlerge Allah Taala tarapdan farz edilen we bu Öýüň özi bizleriň medresämiz, kenisamyz, ybadatgamyz, mesjidimiz diýip düşündirdi diýe hemmesine. Soň bularyň waaz we nesihatlaryny eşidip, bularyň hidaýatlaryny eşidip, we şul dine dahyl bolup, bularyň şul mezhebini, din we aýyny kabul edip, Men öýe tarap gaýtdym, oňa çenli günem batyp, şam garaňkylyk giden ekendi. Öýe geldim, şam bilen hutdan ortasynda atam perişan bolup, o tarap bu taraba nefer iberip, agtaryp, sergerdan bolup, tapyp bilmän, Öýdäkiler hemme familler perişan bolup, sergerdan bolup, garaşyp, honda jemlenşip, derbeler bolup otyr ekenler diýip. Soň men baran ugruma gahar edip meniň öňümden çykyp menden sorady ki men saňa näme diýipdim, gün batmanka gel diýipdim. Sen gijä galyp bizden sergerdan etdiň, gorkuzdyň. Muňa näme bolduka? Haýsy bir ihtisas etdimikä, haýsy bir katl etdimikä, azaşyp etdimikä? Näme bolduka diýip, seniň yzyňdan Haljahan eserleri iberdim, atam aýtdy diýip. Men sergerdan etdiň sen. Nirä gitdiň diýip menden syýasat bilen gaty gepläp sorady diýip. Men wakany beýan etdim diýip, şurakam gelýärdim ýolda bir howluda awaz eşitdim. Otaň diňläp görsem, olar kitap okyp otyr ekenler. Içeri baryp, bularyň kitaplaryny diňledim, bularyň ybadatlaryny gördüm. Wa, meniň şowkum geldi. Men olaryň dinine dahyl boldum. Wa, olar maňa öwretdiler. Dinini, mezhebini şöyle men güýmenip galdym diýip, wakyýaty atama aýdyp berdim diýip, subhanallah. Atamyň şunça bir gahary geldi diýer ki ýüzleri gyzaryp, Harypdy ki meniň üstüme hüjüm etse diýer. Amma howsaleden iş aldy dänigim me nesihat etmäge başlady diýip düşündirdi diýer. Bizleriň bu dinimiz hak. Ata-babalarymyz, baba-keramlarymyz şul mejusiýet dininde, şul ateşperestlik dininde ötüp giden. Munuň bizlere köp bolan netijeleri, menfaatlary ýetişen. Hulasa şunýa taryp etýär, şunýa taryp etýär öz ateşperestligini, öz dinini. Amma biz bolsa aşak garap otyr, hiç kabul edemiz ýok diýýär. Munuň bir aýdyp oturan nesihatleri hiç günüme oturan ýok diýýär. Atam bildi ki, bu nesihatam kabul etjek däl. Munuň ýüregine şol diniň şowky oturan we eger şu gün akşam muny boş goýarsak gaçyp gitjek. Ahmet dänigim diýer. Jaýyndan turup bir mähkämli ýüp getirdi-de, zanjir getirdi-de bizi daňyp goýdy diýer. Enemiz aýtdy diýdi ki, şul ogluň hulisasy aýlanypdyr. Şul gaçyp gitjek şu gün agşam diýdi diýdi. Bizi daňyp goýdy diýdi. Mähkämläp gaçyp bilmez ýene daňyp goýdy. Soň ertesi men olara wada berip gaýdypdym ki gelerin diýip. Barmadym, olaryň orny hufiýa bir nefer iberen ekeni, baryp şol oglanyň adreslerim aýdylandy, şol jowaba baryp duşup gel diýipdi. Geldi diýip, we meniň waziýetlerim gördi ki daňylan dur. We men aýtdym diýip mutawajjy boluň, baryp ustadyňyza aýdyň. Men bu mantykada okyryma, bu dine dahyl bolaryma, bu ýerde ýörerime atam goýmuyor, men halatymy görüp otyrsyň daňyp goýdy zynjyra. Ustadymyza aýt, başga mundan uzak mantykada, başga bir memleketde şu diniň kaýsy bir medresesi, bir merkezi bolsa, bu şu ýere gitjek adam bolsa, maňa rahnamalyk etsin. Men şu uzakrak gelip, atamyň gözüniň alyndan ta ki maňa muzahim bolmaz ýaly şu ýerde men şu dini Isawynyň kitaplaryny okyp, talim hasyl edip we şuňa ybadat edip, men şu dini özüme intihap etjek diýip habar iberdim diýýär. Soň birnäçe wagtdan soň ol ses gelip aýtdy diýýär ki, Şam diýen memleketden, Şamdan Fars, Iranga, şol bizleriň mantakamyza, Isfahana, şu ýere bir karwany tijareti gelipdir. Şol karwany tijaretleriň özi tijaretlerini edip bolandan soň, söwda satyklaryny alyp, satyp, mallaryny alyp bolandan soň, şol gitjekdir Şam diýen memleketde. We Şamda bolsa bizleriň ketdeken şu dinimiziň merkezi bar. O ýerde ketde-ketde alymlar bar. Buzruklar bar. Şo ýere barsaň, sen bu dini kema hakyny öwrenip hem bilersiň, talim hem alyp bilersiň, sen köp pişraf hem edersiň diýip habar iberdi ki, her wagtky şol gitmeli bolan pillasynda sana habar berer diýip. Soňra oňa çenli Salman Farsi radiyallahu ta'ala aýtdy ki, bir hila, bir çalt gurşuyorsun ki şol aýagymy, elimi şol kaýdu dawlanlarda bir nädip hata bererkäm diýip. Bir ahyra bir gün habar geldi ki, sen tizräk ýetişginiň şol karwanlar Şam tarapa gitjek bolup otyr diýip. Hulasa bir hile bilen, bir taryka bilen el-u aýaklarym boşatdym dänigim, kaýdu bentden özümi halas edip, özümi getirdim diýip. Bardym barandan soň meni şol ussady boldy karwanlara goşup iberip goýberdi şu Şam diýen memlekete alyp baryň. Şu mantykada bir buzruk Isaýylaryň alymy bar. Şonuň medresesine, şonuň merkezine şuny eltip dahyla beriň. Hemkaryk ediň, kömekleşiň diýip, meni bir karwana goşup goýberdi diýip. Soň men bir karwan bilen Şam diýen memlekete ýetdim diýip. Soň şol karwanbaşynyň özi maňa rahatamalyk edip, şol Şam diýen memleketde bir ketdeken alym bar eken, bir buzruk bar eken. Şonuň ýanyna meni alyp baryp, Meni maryfy edip, munuň özi gaýtdy diýip, bu ol menden biraz da sowallar sorady. Men hem öz felsefamy we wakyalarymy, gürrüňleriň hemmesini aýdyp berdim diýip. Soň sen bir gaty muhlis jowan ekeniň. Sen şunça-ha ýerden din üçin, mezhep üçin, iman üçin seniň özüň şazadalygy, seniň özüň ataňyň izzet we ehtiramlaryny terk edip, ataňdan, eneňden geçip, watanyňdan geçip bu mantyka gelipsiň. Sen köp bir hoşnesip jowan ekeniň diýip maňa terbiýe we teşwik berip, bil ahyra meniň talim we terbiýäme şuru etdi diýip. Bir azak wagt ötenden soň munuň özi wafat etdi diýýär. We munuň jaýyna ýene bir alymy buzruknyň özi Banami Ashab Ashab diýordy. Onuň özi mukarrar boldy. Bu hem bir berjeste danyşmend alymdy. Ol hile wagtda maňa talim we terbiýe berdi. Men Injiliň köp bilen ylymlaryny, mafhumatlaryny öwrendim we bol dini Isawyga maharat hasyl edip, hile wagtlap munuň hyzmatynda boldum diýip, Şam diýen memleketde. Şol wagty ki, muny oýlap bir moýsefit alymdy diýip, bul karybul wafat, karybul mawt boldy. Soň men mundan meşwere aldym diýýär, eger siz dünýadan gitseňiz, men indi nirä barsam? Kime baryp şagirt bolsam, nirä talim we terbiýe hasyl etsem? Soň bu aýtdy diýýär, sen Yrak bargyn, Yrak. Yrakyň Musul diýen welaýatynda bir ketteken abid, zahid, alym, buzruk bar. Ana onuň özi takwalykda, zuhudda, ylymda meşhur. Men ony tanýaryn. Adreslerini berdi, şo ýere bardanygym, sen indi galan ylymlaryňy şonuň ýanynda oky diýip aýtdy diýdi. Subhanallah. Soň bu wafat edenden soň kowumlar, millet hemmesi izzet ehtiram bilen muny defn etdiler we munuň tejhizu, tekfinu, teşýi jenazasyndan faryg bolandan soň munuň hakyna dua edip, biz o ýerden rugsat bolduk diýip Şamdan. Soň derbeder hak basar, pyýada ýörüp, uzak ýollar taý edip, kança gije-gündizläp musapyrçylyklar berdaşt edip, biz mantykaýy Yrakyň Musul diýen wilaýatyna bardyk diýip. O ýerden agtaryp, sorap, ol alymyň adresini tapdyk, merkezini, medresesini. Osoň baryp oňa duşduk dänigem, Görsek onuň özi hem köp bir garry, moýsepit, salhorda, amma köp bir nurany we zahid, abyt, bir hoşahlak, hoşçehre şahsyýet eken. Meniň wakalarymy eşidip ol maňa köp nawazyş etdi, meni gaty ýagşy gördi we maňa köp ehtiramlar etýärdi we meniň talim-u terbiýama gaty göwüş etdi. Bir ahyra bulam garry, gartaýan moýsepitdi, bul hem dünýadan gitmeli boldy. Soň munuň hem men towsiýesini başucunda oturyp, munuň hoşlugyny, rizaýatyny hasyl edip mundan soň wasiýet aldym diýer ki, men indi nirä barsamka, soň maňa aýtdy diýer. Sen Nasybeýn diýen mantyka bardygyň Nasybeýn ol hem bir meşhur mantykanyň ady. Şo ýere bargynyň şo ýerde bir pelany buzruk alym bar. Onuň zuhdu, takwawu, ahlaku, hydamatlaryndan meniň özüm agah, köp bir ýagşy şahsyýet. Şonuň ýanyna barsaň, sen şoňa şagirt bolmaklyga liýakatyň bar. Şol saňa talim we terbiýe berer diýdi. Soň men Musilden aýny Nasyba gitdim, kança gije-gündiz sapar edip diýýär. Garaň bir adamyň özi Allah Taala Kur'an şerifde ki wellezine jahadu fina lanahdiyennahum subulana. Her kimi ki meniň dinimiň ýolunda zähmet çekse, teklip çekse, muşakgat çekse, janyny, malyny, ömrüni, jowanlygyny, wagtyny gurbanlyk berse, lenehdiyennahum subulana. Biz oňa hidaýet-u kamyýaplygyň ýoluny görkezeris we maksat-myradyna ýetireris diýip, Subhanallah diýip owaz berdi. Bi teklif, bi zähmet kamyýaplyk ýok. Ne dünýäniň kamyýaplygy, ne diniň kamyýaplygy. Dinde kamyýap bolaýyn diýseň, jan gurban edersiň, mal gurban edersiň, perzend aly awlad gurban edersiň, ybadat edersiň, jigerleriň kebap edip roza tutarsyň, bäş wagt namaza gatnarsyň, malyňdan zekat berersiň, maňlaýyňy berip eken bugdaýlaryňdan öşür berersiň, Sen özüň fitre berersiň, ybadaty jany we malylar enjam berip, Hudanyň ahkamatlaryny berjaý edip, muharramatlardan ijtinap edip sen dünýewi we uhrawi kamýaplygy hasyl edersiň, Subhanallah diýip owaz. Hemçinan dünýä tapjak bolsaň, öýlenjek bolsaň, jaýlanjak bolsaň, Gün-güzeran sürjek bolsaň, maňlaýyňy derledersiň, muzdurçylyk edersiň, musapyrlyk çekersiň, tyjaratlyk edersiň, dehkankarlyk edersiň, wetenden biweten bolarsyň, derbeder we hasbeter bolarsyň, gijeler ukusdan galarsyň, soň saňa güzeranyň hoşlugy, güzeranyň kamyýaplygy, ähli familli bolmaklyk, öýlenmeklik, jaýlanmaklyk saňa miýesser bolar, Subhanallah diýip owaz bilen. Bizahmet kamyýaplyk ýok. Ne dinde ne dünýada. Ol jawan kadam ba kadam kurbanlyk berýär. Kadam ba kadam öýünden wetenden uzaklaşýar. Kadam ba kadam jawanlygyny kurbanlyk berýär. Amma silsile be silsile kamýaplyga tarap barýar subhanallah diýip. Silsile be silsile kamýaplyga tarap barýar. Amma kamýaplygyň ýollarynda köteller bar. Kötel Jan, jun we hemçinan rakam mamaniatlar, ýollarda her now'i maniýalar, howfnak jennelatlar, kutsaý taryklar we zalimler, sitemgerler, maniler ýolda tapylmaly. Amma her kaýsyndan Allahdan nusrat diläp, her kaýsynyň bir tertibi, tarykaty bilen, sabyr bilen, istikamat bilen ösüberseň, Soň alda kamyýaplyk bar Subhanallah diýip habar eder. Bir ahyra nasybaýla kança ýyllap boldum diýýär. Kabryň eşitdiňiz ki Salman Farisi radiyallahu taala anhu bular Allah taala köp bir ömür towil bulara nasip etdi. 350 ýaşan diýipdir bazylar 350. Bazı rivayetler 500 ýaşan. Amma 250 ýaşanlygyna ekseri muarrihinler, sawanih nigarlar, siret nigarlar muttafik bularyň özi 250 ýaşanlar. Soň wagty ki, Nasibaýynda bular kança wagt gündelik etdiler. Ondan soň ol boýsefit alymyň özi hem Dar-e fanyny terk edip, Darul Bakaga hijret etmeli boldy. Dünýadan gitmeli boldy. Soň ol üçlenji ustadysy, dörtlenji ustady. We mundan meşweret berdi ki, siz dünýadan gitseňiz men nirä barsamka? Soň bular aýtdylar ki, Omuriýa, Omuriýa Rumyň mantykasy. Rumyň bu köp bir uzak mantyka. Omuriýada şol Isawi diniň bir ketdeken padarisi, bir ketdeken asgapy, wa ketde şeýhul hadisi bar. Şonuň ýanyna barsaň, sen has bir berekatu, tejelliyatu, nuraniýetu, kamyýaplyk hasyl edersiň diýdi. Subhanallah. Soň bul wafat edenden soň munuň tejhizu, tekfinu, teşýu jenaza tamamy hydamatlaryny enjam berip bolandan soň börden paýy pyýada rugsat boldum. Aýnym Omuriýa diýen mantyka gitdim diýip subhanallah diýip owaz eder. Bu ýere musafir bolup, derbeder bolup, kança gije gündiz ýol ýörüp, bil ahyr o ýere ýetdim. Barandan soň soraklap, adreslerini her kimden alyp, munuň jaýyny tapyp bardym diýýär. Bu öňkülerden hem görä bir has beter bir muttaki, buzrukvar we nurani şahsyýet eken diýýär. We munuň mulakatynda we munuň tahti terbiýesinde, tahti taliminde kança ýyl şu ýerde boldum diýýär. Soň bu ýerde Bularyň özi maňa aýtdy diýer ki, Sen özüň halal ryzk-rozy tapyp iýmeklik üçin günde bir wagtyna bir azrak kesbi-karam etginiň. Taki halal ryzk-rozy bilen sen gyza iýip bedeniň perweriş etse bedeniň ruhanyýet, nuranyýet, manawiýetiň köp bolýar diýip maňa towsiýe etdi. Men o ýerde bir azrak karobar etdim, günlükçilik etdim, muzdurçylyk etdim. Bil ahyry Allatara bereket berip men bir azrak goýun, Süýşdi. We bir azragam sada mal süýşdi. Bir azrak maldaram boldum diýip subhanallah diýip owazy. Amma wezipam ekseren we umuman şol buzrugyň hyzmatynda, şu ustadymyň hyzmatynda talim, terbiýe, ybadat, riýazat, hyzmat, hyzmaty din, te, amma günde bir wagt azrak azrak wagt çykaryp ýa hepdede bir gün iki gün şuraka Baryp hyzmat edip, işläp, kesbi-kar edip, şondanam Allatagala bereket berip köp zatlar süýşüp gitdi diýýär. Bil ahyra hanjaha ýyllar bu ýerde zündelik edenden soň, bul buzrugyň özi hem bul dary fanyny terk edip, bul hem darul bakaga gitmeli boldy. We her bir zindejanyň özi ölümiň şerbetinden datmaly. Hiç kim dünýäde galmaýar, şeýh bol, moýsefit bol, baý bol, tüjjar bol, patyşa bol, wezir-u-wekil bol. Her ýerde ölüm bar, her ýerde dünýadan gitmeklik bar, her memleketde, her mantykada we her patyşanyň üstünde, her wezir-u-wekiliň üstünde we her moýsefit we her tüjjar. Her am we her hasyň üstünde. Bil ahyra. Ol hem dünýadan gitjek billasynda munuň başujuna baryp, munuň dualaryny alyp, mundan wesýet soradym ki, näme etsemkä men indi ussady buzrugwar, näme etsemkä, indi men nirede hyzmat etsemkä? O soň aýtdy diýdi ki, men indi bu wagtda Bir şyrakam bir alymy, buzrugwary men maglumatym ýok ki onuň özi 100% fisat gamy ahyratyň gamy bolsa we onuň özi 100% fisat takwa we perhizgar we dine hyzmatkar bolsa soragym ýok köp ýerden takyk edip görýän her kimde bir garaly şahsyýeti bar. Her alymy görýän indi isaýylaryň alymlaram, mollalaram bular hem akydalary we pikiri-zikirleri ahyratdan dünýäge tarap döndi. Amma men saňa bir wesýet edeýin diýdi diýer. Men taryh, Sawany, Tawrat, Injil, Zebur, asmany kitaplarda okyp gören Bir ahyr zaman paýgamber gelmeli diýdi subhanallah diýen owazy bilen. Beren owazy subhanallah. Ahyr zamanyň paýgamberi gelmeli, amma ol bul mantykada däl, arabyň mantykasynda gelmeli diýdi subhanallah diýen owazy. Arabyň mantykasynda gelmeli. Wa mantykasynyň ady Mekge-i Mukarrama bolmaly. Şo ýerde tawallyt bolmaly we şo ýerde perweriş bolmaly, şo ýerde 40 ýaşa ýetip nubuwwat berilmeli. Ondan soň onuň özi hijret etmeli däldigim. Ol bir daragtlak ýere gelmeli diýip aýdylan, amma Medine diýip aýdylan däldi. Bir daragtlak ýere. Sebäbi hurmanyň daragty. Hurmanyň baglary, daragtlary köp bir mantyka ol hijret edip gelmeli. Şol mantykada merkeziýet gurap tamamy jahana onuň dini neşir bolmaly. Ana şol pygamberden başga indi bul dünýada bir 100% fisat ahyratyň gamyny iýip dine hyzmat etjek adam galmady diýip söyledi diýýär. Soň men onda men nätdim ka, u Arabyň memleketi nirde? Ol aýtýan mantykamyz nirde? Ol bizden bolup ýören mantykamyz nirde? Ol aýtýar ki, şu ýerden hem şöhürlere tüccarlar gelýär. Arabyň memleketlerinden. Karwanlar gelýär. Sen bir talaş etgeniň şäherleri Soraklarynyň eger arap memleketden karwanlar gelen bolsa özüň arap memlekete ýetişdir, ondan soň sen ony tapmaklygyň saňa aňsat bolar diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Soň bular wafat etdi diýe. Bularyň tamam ahirki hyzmatlaryny enjam berip, dualaryny alyp, soň bolsa Omuriýanyň şäherine bardym dänigim agtardym diýip saraýlary, karwan saraýlary agtardym. Bil ahyra Arap memleketden bir guruh karwanlar gelen eken diýip tijaratlar diýip subhanallah diýip. Allah taala ýetirişine gara. Soň bularyň ýanyna bardym diýýär. Bularyň ýanyna bardym dänigim men aýtdym diýýär, meni hem şul arap memlekete alyp gidiň, indi nirä gitjegimi aýdam ýok. Bizi hem alyp gidiň. Wa näme eder diýseň berjek men barada goýunlarym barada padylarym başlaryň hemmesem sizlerden. Maksat maňa raberek bolup özüňizi hem diwar etseňiz bolýar, alyp gitseňiz bolýar diýdim diýýär. Subhanallah. Bular begenişip diýipdirin, biziň goýunlaram teslim aldylar, biziň padylaram teslim aldylar, bularam satyp aldylar diýdim. Bizi hem diwar etdiler özüne diýen. Alyp gaýtdylar, ança gije-gündiz ýol ýörip, bizler Arabyň serhedine dahyl bolduk diýen. Bir ahyra gelip bir Wadi Ummul Kura diýen bir mantyka bar ekeni. Şu ýere gelen pillasynda ýehudileriň bir mantykasy bar ekeni. Bular öz içinde hys-hyslaşyberdiler diýen. Bular köp bir jahyl, bir nadan, bir, bir zalym adamlar eken diýip, malyny alsyp, ene-garyny alsyp, näme de bilýär, satyp gider muny şu ýerde diýdi diýip. Satyp gider muny şu ýerde özüne bir pul gurşal diýdi diýip. Bilen bizi şu ýahudileriň mantykasyna alyp bardy. Munuň bir ketdeken baýy bar eken, bular şynasy eken, Osman ibn Sahal diýer eken adyna, Osman ibn Sahal Ýahudi. Muňa aýtdy diýer, bizler Rumdan bir gulam getirdik diýip diýer, mana bir daýaw. Hawara fenomen, hemme zadymyz barabar diýer. Arabiýa gepleşdi, Arabiýam bilemez ýok, bizi şo ýerde satyp aldylar diýip şuň eline diýer. Adam aýtdy ahyram men, o ýolda köteller gelýär. Ýolda müşküller gelýär. Din İslamyň ýolunda zahmet etjek bolsaň, hyzmat etjek bolsaň, kamyýaplyga ýetjek bolsaň, bizi satdylar diýip biziň gullugymyza kaýyl boldukdan näçedir musafir elimiz geleni ýok, urup muşlaba berjek, zordan hem berjek eger sen kabul etmeseň men gul däl diýseň seniň gepiňe düşen ýok. Bizi teslim etdiler daňyp şunuň eline diýip, mana gul diýip diýip. Kança pula satyp aldylar bizi diýip. Hereket edip gaýdyp goýberdiler, bizi bolsa ol ýeňseläp alyp gitdi ýörübäri. Daýaw adam ekeniň, bize gerek adam ekeniň. Eltip baga saldy diýip, daragtlaryň götüni agdar. Mana bu iş et, bu iş et, bu gaýra gerçek haýdama bu daragtyň götüni agdarma bu. Gyn, gyn işlere saldy diýip, biriň ýaly adam tapman ýör eken daýaw adam diýip. Bilahyra munuň hyzmatyny biz kança wagtlap edip gezdik diýýär. Soň Medineden bularyň kowumlary bar eken diýýär. Medineden öküle Medinäniň adyna meşrik görem ýok diýýär. Medineden bu kowumlary bar ekeni. Medinede Ýehudileriň üç kowumy ýaşaýar, owalam aýdyp berdim. Kabile-i Banu Kurayza, Kabile-i Banu Kaýanka, Kabile-i Banu Nadir. Üç kesse-kesse Ýehudileriň kowumlary bar eken. Şu kabile-i Beni Kuraýzadan bularyň hyşlary gezmäne gelen eken diýip şunuň kazy. Bir bilen bir azak jerribas bolsun şu gulamyň dillere ber bu bir daýaw gulam eken bize gerek. Eý bular jerribas edip diýer, bizi bu satyn aldy diýer. Satyn aldy dänigim, bizi bu alyp gaýdyp goýberdi. Beni Kuraýza getirdi diýer. Beni Kuraýza geldik, görsek, bu dag üstüne bag, munuň has şul hurma bagy gaty kän eken diýer. Gulam bolunma ha, ýüregimden gamgyn perişan, amma şul hurmanyň daragty nyşanlary belläpdim diýdi pygamberiň geljek ýeri. Şul hurmanyň daragtlaryny görüp, baglary görüp ýüregimden hoş bolýan inşallah şöyle pygambere duşaýadyryn diýdi. Subhanallah, inna Galan wakyany inşallah aýanda mejlisde huzurlaryňyzda tefsir beýan eder. Allah Taala hemmelerimize Hazreti Salman Farisi şekilli diniň ýolunda fidakarlyk, wepadarlyk, janytarlyk görkezip, ahyrynda kamyýaplyga ýetmekligi Allah Taala hemmelerimize towfik we hidaýat bersin. Jowanlygymyzy, zindeligimizi, ahli awlatlarymyzy, maly döwletlerimizi Hazreti Salman Farisi şekilli Allah Taalanyň dininiň ýolunda, pygamberiniň ýolunda Kuranyň ýolunda gurban edip, Allah Taala hem dünýäde hem ahyretde izzet, abru, kamyýaplyga eýe etsin. Wa ahyru da'wana elhamdülillahi rabbil alamin we sallallahu ala haýri halkihi Muhammedin we alihi.